Salam hormatly onlar. Salamat turupsizlarmy? Saglyklaryňyzlar ýagşymy? Bugün ýene-de sizler bilen canly efirde birazjyk duşuşyp Hudaýyň sözü barada gürrüň etmege ýüregime dürdüm. Ve bu gece gündüzler özümiň pikir edip geçen, özümiň başdan geçirýän diýsem dogry bolady. Ýagdaýlarym barada paýlaşjak ve bu gece gündüzlerdeki bizim için faydalı bolar diye pikir edýän bugünkü gürrüňler gaýgy aladalar barada gürrüň etjek. Gaýgy aladalar bu gece gündüzde bizleriň her birimiziň durmuşymyzda bar bolan ve özüniň barlygyny bizlere has açyk bildirýän bir zat. Gaýgy alada her kimde häzir bar ve şol gaýgy aladalar bilen ýaşaýdylar gündäki durmuşda. Bu gaýgy aladalaryň bizleriň iman durmuşymyza getiredilen täsirleri näme? Bu gaýgy aladalaryň özü näme? Ve biz imanlılar nähili ýagdaýda ýaşamaly? Ular barada birazjyk siziň bilen paýlaşjakman doganlar. Umyt edemen bugünkü gepleşigimiz köp uzun bolmaz. Kıska wagtyň içinde iň esasy pikirleri size berip bilerim diýip umyt edýän. İlki bilen gaýgy aladalar näme? Bu barada oýlanalyň durmuşymyzda. Doganlar, gaýgy aladalar şu meniň arkamda görüp oturan suratyňyzlar gibi her birimiz üçin. Ejiz her birimize bu hayatda erkek olsun, ayallar olsun. Bu dünyanın gaýgy aladalary üstümüze gelen wagtynda bizden her birimizden ejiz. Emma ejiz bolsak da öz agramymyzdan has beýik bolan agramy, bu dünyanın kaygısyny, aladasyny öz üstümizde çekip ýaşap ýöretmiz. Kimler ýoksuzlukdan eji çekip ýürgen bu gece gündüzde, kimler işsizlikden, kimler keselçilikden, kimler yeni bir problemalardan, aýraçylykdan, kimler bu dünyanın näme iýemen, näme içemen diýen aladasynda, kimler bütün maşgalarynyň, çağalaryň ähli ýüküni öz üstünde göterip ýürgen bolsa da ayallar, erleri hiç bu yükü bile paýlaşaýyn diýmedi, ýa men ýükü çekeýin, ayalym sen rahat ýaşa, ýa ýükü gel paýlaşaly diýmedi. Bu erler tarapyndan bolup bilýär, bu ayallar tarapyndan da bolup bilýär. İkisi bilelikde çekeli diýse de erhili ýagdaýlara göre, ýaşap ýören ýurdumuzda, ýaşaýyş şertlerimize göre ýükümüz has agyr gelýär. Ýyl-ýyldan agyrlyk gelýär. Bela beterler, kynçylyklar, her haýsy üstüne gelen wagtynda bizleriň her birimiziň durmuşymyz şu arkada görýän suratyňyz ýaly. Bizleriň her birimizi büküp üstümüzde şeýle uly daşlar yük emele getiredi. Ama bu arkamızdaki daşları bir silkip aýryp bilsek de bir dikelip bir adam şeklinde bir rahat parahat ýaşaýyn diýip arzu edýäsem. Ama bu mümkin hem değil. Bu daşlar şeýle bir ornaşan, bu daşları arkamızdan ayırmak öz gücümüz hem değil. Ke wagtlar bu arkamızdan bu yükleri kimdir birinin üstüne yükleýäli diýsem, kimin üstüne yükleyeceğimizi hem bilinmez. Eğer öz yükünü kimdir birinin üstüne yükleyecek bolsaň, häzirki wagtda uruş bolady. Öz doganyň bolsa da, äriň ýa aýalyň bolsa da, "Mä sen bu daşlaryň, bu ýüklerini, azrany sen hem göter" diýsen, uruş emele geledi. Häzir hiç kimiň yükünü götermek islemini. Öz yüküm özüme yeterlik diýip bir-birimize gahar bilen jogap beren adamlar, hakykatdan hem adamlaryň öz yükü özüne yeterlik ýaman agyr ýagdaý. Emma bizi begendirýän bir habar bar. Bolsa da bizde İsa Mesih'e iman edenleri begendirýän bir habar var. Gel şol üstündäki yüklere meniň üstüme yükle diýen bir diri bolan Rabbimiz İsa Mesih var. Gelin iki sany aýady okaýyn ve şu yerden giriş edelim.
ve gepleşimize devam edemiz. 1. Petrus 5. bab 7. ayatda ähli gaýgy aladanızy Hudaýa tawşyryň, sebäbi ol siziň gamhorunuzdur dep ýazylan. Başgaça aýdylgan wagtynda gamhorunuz diýen söz belki köp çerçevede onlara düşünüksiz bolmagy mümkin. Bu siziň gamyňyzy iýýän ýa-da başgaça siziň rehminizi iýýän, başgaça ähli aladanızy, gaýgyňyzy meniň üstüme ýüklen. Men siziň aladalaryňyz, gaýgylaryňyz barada alada etjek, siziň ýüküňizi ýeňilletjek diýmek manyny berýär. Size rahmim gelip sizin aladanızı etjek diýen manyda. Beýleki türkçe perawatlaryny okap görseňiz hasam düşünikli bolýar. Orusçada iba pichotsa diýip ýazylan, siz barada alada diýär diýip ýazylan. Bu ayat köne ähtinde bir salgylanma bilen bagly. Zebur 54:23'de seni yükünü Rabbin üstüne yükle, ol seni söýgetler diýär. Bu söz has düşünikli bolar. O seni söýgetler diýende, o seni iýdep elinden tutup alıp gider diýär. O dogry insanın ıranmagyna hiç haçan ygtyar etmez diýär. Şol bir ayatda sen yükünü Rabbin üstüne yükle, ol seni söýgetler. O dogry insanın ıranmagyna hiç haçan ygtyar etmez diýär. Seredin bu ayatda men bir täsin galdyrýan zady görýän doganlar. Şol üstündäki yüküňe ya, şol seni büküp barýan, seni iki büküp goýan durmuş alalarydyr we gaýgylary. Şolaryň hemmesini meniň üstüme yükle. Men şol yükleri, senin yüklerini men göterjek diýip Hudaý adamzada ýüzlenýär. Bu nähili täsin galdyrýan zat. Sizler durmuşuňyzda muňyaly zady başga bir ýerde gören dälsiňizler. Başka dinlerden Musulmançylyk dinini öň bilýäniňiz bar bolsa, hiç bir ýerde yüküňi maňa ýükle diýilen ýeri gören dälsiňiz. Ya başka dinler bolsun. Ya başka ideologiyada, başka güçlü liderler olsun. Her bir ýerde siz gözläp görüň bu dünýede. Adamzada yüküňi meniň üstüme yükle diýen hiç bir adama duş gelmeýäňiz. Gaýtan tersine her bir ideologiya, her bir adam eli bilen ýasalan dinlerde dine jogapkärçilikler, däpde sulary ýerine ýetirmeli, sen plan etmeli, sen onu etmeli, sen bunu etmeli, sen onu etmeli, sen bunu etmeli. Adam üstüne şol arkada görýän daşyňyz ýaly daşlar ýükleýärler. Adamın üstüne yük yükleyen dinler, adamın üstüne yük yükleyen, gaýgy alada yükleyen ideologiyalar, dine adamdan bir zada garaşýan, bir adamın öňünde, üstünde, boynuna büyük bir beklentini yükleyen zatları göresler. Ama İsa Mesih'e iman edýänler bir aýratyn bir zat bar şu ýerde. Men hemişe hayran galýan. Adamzada yükünü meniň üstüme yükle diýip adamzada ýeňillik berjek olan, yeketek diri olan Hudaý diňe İncilde, diňe İsa Mesih bu sözü aýdýar. Meniň üstüme yükle diýip, men senin yükünü göterjek. Adamzady, şu bükülen adamzady dikelip gaýgysız, aladasız, bütün gaýgy aladany meniň üstüme yüklep, men seni arada alada etjek, seni bolsa dik ýöre, Hudaýyň parahatlygynda, Hudaýyň dynçlygynda, Hudaýyň sana berjek ýaşaýyşynda ýaşa diýip adamzada şeýle ýeňillik berýär. Hem üçin beýle uly wada bar bolsa mukaddes kitapda, kimdir biri yüküňi meniň üstüme yükle, ähli gam gussaňy maňa tapşyr, ahly gam gussaňy maňa ber, men senin aladany etjek, men seni söýgetlejek, men senin yüküňi göterjek, sana ýeňillik berýär diýip, berjek diýip Hudaý bizlere şeýle wada beren wagtynda da ýene bizler oy Hudaýym, ýok Hudaýym, men öz yükümü özüm göterjek diýip şol daşlaryň üstünde bükülüp ýaşaýas. Näme üçin? Bunun bir sebäbi bar. Iň uly sebäbi şol yüküňi maňa ber diýen Hudaýyň kim boldugyny tanamagandygymyz üçin. Ona bolan imanymyz azlygy üçin. Ona bil baglap bilmeýärligimiz üçin öz yükümüzü
onun üstüne yüklep bilmeyiz. Özümüz götürecek olya, sebebi inanmayız. İn gımmat baha bir kaşılığın olsun, ya in gımmat baha bir kapçığında şahseplerin, altının da kümüşün ya pulların olsun. Hiç kime inanmaz şu koltuğunda kısıp yöreyen ya şunu yalı. Boynuna asıklı olsa da yine koltuğuna kısıp yöreyen bir oğurlamasın diye. Şonku yalı biz yükümüzü de hiç kime inanıp bilmeyiz. Ama başka birine bersek bir zat bolacak yalı. Şol yükümüzü özümüz boynumuzda götürüp öğrenipdiriz adam zat. Nem için sebebi hiç haçan doğulandan beri Hudaýy tanaman ýaşaýan 30 ýaşynda 40 ýaşynda Hudaýa iman edýän. Şoňa çenli öz ýüküňi özüň göterip gelen bolsaň, ondan soň Hudaý ber ýüküňi indi men alaýyn, götereýin diýse, ýok. Sebebi men bu ýükü göterip bükülüp ýaşamaga alışdym, öwrenişdim. Indi muny hiç kime berjek däl. Eger ýüküm üstümden aýrylsa da men dik ýürep bilmeýän sebebi men eňilip doglanymdan bäri şey eňilip ýaşaýan diýip şoňa alışyp şoňa öwrenişenligimiz üçin. Yüküňi bermen göterin diýen, senin yüküňi Allahdan yeňil edýän diýen Hudaýy tanamanlygymyz üçin ende şol ýüklerimizi öz üstümizden hiç kime bermen ýaşaýas. Doganlar, bir mysal, men garry bir proповедник Ýužny Koreýada bolan bir ýagdaýy görüp beripdi. Köp ýyl mundan ozal. Bir garry aýal diýe, o döwürlerde diýe mundan 50-60 ýyl mundan ozal uruş döwürlerinde Ýužny Koreýada, Günorta Koreýada uruş bolan wagtynda o wagtlar diýe maşinam ýokdy diýe, kyn bir ýagdaýlar uruş döwründe başdan geçiren wagtynda ýekdik diýe Amerikadan gelen köne maşinlar bardy diýe. Emma adamlar köplenç piyada ýörýärdiler, şöyle ýagyşly sil ýagyp duran wagt ýagyşda. Ol wagtda diýe aýallar diýe bütün ýüküni bir hili sebete goýup kellesinde, ýüküni kellesinde göterip ýörýär diýe. Soň ýanky maşynda gelip oturan wagtynda ýanky wagysçy da bardy diýe, şol maşynda Amerikanlar maşynda gelýärdik diýe bir aýal şol ýagyşda öz ýüküni göterip gidip otyr. So maşyny saklap, maşyna mindiysek ýanky aýal minmejek boldy diýe. Alyp gideli ýagyşda ezildin gel. Ýüküň hem alda min maşyna diýip maşyna mindirjek bolsak minmedi diýe. Zordan ýalbaryp mindiren ýaly aýaly maşyna mindirip diýe. Maşyna mindirip diýe üst giň maşyn diýe-de. İçi giň maşyn. Ýanky maşyna minenden soň ýanky aýal diýe maşynda oturan ýerinde de diýe ýene ýanky kellesindeki ýükü ýere eline almajak diýe-de. Ya kaptala koyacak olsa koymacak oluyor. Şol maşynda oturan yerinde de ya şu yükünü öz kellesinde götürüp bayttı diye. Bu nämege meňzeýär diye. Bizim Hudaýa bolan imanymyzam köplen şoňaly diye. Hudaý gel diýip bizi diye maşyna mindirýär. Yüküňi hem goý, şol seni göterýän Hudaý senin yüküňi hem bilelikde göterjek. Diýse ýok yükümü özüm göterjek diýip kellemde karzina bilen diye. Öz üstüne maşynda oturan yerinde de yükünü kellesinde goýan adamlary meňzeýäs diýe-de bize. Hakykatdan hem köplençi öz durmuşymyzda şeýle ýagdaýlary görýän. Hudaýa öz durmuşymyzy bagyş etdik, Hudaýa özümi tawşydym diýip dolulyna bil baglaýas, emma arkamızdaky ýükü, daşlary Hudaýa bermeýäs. Bu da Hudaýy yeterlikli derecede tanamaýanlygymyz üçin, imanymyzyň pes bolanlygy üçin, oňa bil baglamagy bilmeýärligimiz üçin, ya da şol yükümüzü özümüz göterip öz başımızı özümüz ähli gaýgalydamyzy özümüz göterip öz sebedimizi özümüz sıldan çıkarıp gezýän adamlar ya gezen adamlar şu wagtda çenli indi yükümüzü kimdir birinin üstüne yüklemeye başarmayas. Adama yükleben bilmeyen, adama yükleyecek olsan adam öz yükü ağır olsa sen beni uruş eder. Sebebi ağır geliyor da birinin yükünü götürme. Ama adamın yükünü gerekli siyal götürben bilmeyen. Ama Hudaý ähli zada güýji ýetýän, ýeri göğü yaradan Hudaý mukaddes İncil kitabında bize wada berýär. Ähli gam gussaňyzy, gaýgalydaňyzy Hudaýa tawşyryň, sebebi o siziň gamhorunuzdur. Sen yükünü Rabbin üstüne yükle, o seni söýletler. Rabbin üstüne yüklesen, Hudaý gahara gelip, ey meniň öz yüküm yeterlik, seninki nämetinde. Ya şunça 7 milyar, 8 milyar adam var yer yüzünde, her birinin yükünü götürmekten ýadadım. Seninki näme diýmeýär. Aytam özüne iman edenlere, yükünü meniň üstüme yükle diýip Hudaý
bize yüzleniyor. Eğer kimdir biri yükümüzü götürecek olsa, yükümüzü yeniletecek olsa, onda bizden karşılayan zat neme? Dine ona inanıp, ona bil bağlap, yükümüzü onun üstüne yüklep, 30-40 yaşımıza çelinde şeyle bükülüp gezen yüklerin, aladaların, kaygıların aslında indi diklenip yürümeye başlamalı. Diklenip yürüp öğrenmeye başlamalı biz. Onlar gelinler gene de kızıklı bir yerlere seyredeyin. Yük adamzada nereden emele geliyor? Nereden yük köpeliyor adamzatta? Bu arada bir zat paylaşayım. Bizim yığınlarımızda köplenç öğlenmek, öğlenmezlik bu arada köp gururumlar diyorlar. Yaşlar öğlenesi geliyor. Özümüze öğlenin yaşınız yeten olsa deyip aydiyası da köpleyen. Boş yürümen, yeke yürümen, öğlenin, durmuş kurun, maşkala kurun diyen başka çaydan vaktinde bu ayetleri okan vaktinde men indi ters aytmağa başlayacak. Men öňler öýlense adamın probleması gotarar diýip pikir edýärdim. Emma käbir problemalary gotarýar. Emma öýlenmek bilen adamlaryň problemasy köpelýän eken. Bu ayetlara esaslanyp indi bundan biyana öýlenmäň, durmuşa çykmaň diýip aýtsam myka diýip pikir edip ýörüm. Gelin bu ayetlary bilelikde okalyň. Bu ayetler 1. Korintoslar 7. bab 25-40. ayetler. İlki bilen şeyle başlaya. Başlangıcı da adaglanma, öýlenme ve öýlenmezlik bu arada yazılan şu mukaddes kitapta şu yerini bilerekde okuyas. Öýlenmedik ýaşlar o abatda Rebden alan buyrugum yok. Ýöne Rebbin merhemeti arkaly ynamdar kişi hökmünde maslahat berýärim. Şu muşakkatlı döwürlerde herkesin öňkü halında kalany ýagşydyr. Eger eýem öýlenen bolsaň, nikahyny bozma. Heniz öýlenmedik bolsaň, onda gelinlik gözleme. Ýöne öýlenseň de bu güne däldir. Boy gysgym durmuşa çyksa güne däldir. Emma durmuş uranlar bu durmuşda köp kynçylyklara duçar bolarlar. Men sizi şolardan goramak isleýärim diýär. Resul Paulus şeyle seredin, men bir maslahat vermek isteyen size diye. Erkekler de öğlense günah ediyenlerdir. Boy kızda durmuşa çıksa günah ediyenlerdir diye. Ama her kim bu kıyınçılık yağdaydı. Bu dünyanın sonunda görýäňiz. Hemme kıyınçılıklar, her ikili sınavlar dünyanın sonunda akıb olacak. Tevigi betbağçılıklar, hemme zat üstüne geliyor. Biri utarsa biri utarsa biri. Bu döwürlerde diye, bu kıyın döwürlerde, sonku döwürlerde, yani muşakkatlı döwürlerde herkesin bolşiyalı kalmağını isleyen. Öýlenmedik olsan öýlenme. Öýlenen olsan ayrılma. Nikahını bozma diye. Ama öýlensen günah etmeyen. Bu muşakkatlı günlerde de öýlensen günah etmeyen. Durmuş kursan da, durmuşa çıksan da günah etmeyen. Ama durmuş kuranlar bu durmuşda köp kıyınçılıklara duçar olarlar. Men sizi şol kıyınçılıklardan goramak isleýärim diye. Yine dowam etdirýär seredin. Ol pikirini açıklaýar. Ey doganlar, men size şunu hem aýtmakçy. Bellenilen wagt juda golaydyr. Bellenilen wagt dünýäniň soňu İsa'nın gelmegi gaty ýakyndyr, juda golaylady. Şol döwürlerde 2000 ýyl mundan ozal Resul Paulus juda golaylady diýen olsa, onda biz juda has ene geldi diýip inanmaly biz häzirki döwürde. Şoňa göre de maşgalasy bolanlar edil, maşgalasy ýok adamlar ýaly bolsun. Ağlayanlar ağlamayanlar ýaly. Şatlanýanlar şatlanmayanlar ýaly. Emlek edinýänler edil emlägi bolmadykları ýaly ýaşasyn. Bu dünyanın işlerine meşgul kişiler de öz wagtyny olara sowurmasyn. Çünkü bu dünya soňlanyp barýandyr. Men sizin hasırdılı aladalardan azat bolmagyňyzy isleýärim. Öýlenmedik kişi Rebbin göwnünden turjak bolup, Rebbin işlerini alada edýändir. Emma öýlenen kişi öz aýalynyň göwnünden turjak bolup,
bu dünyanın işlerini alada ediyendir. Şeydip onun kalbı ikiye bölünyendir. Yine de olanlar. Fikirlerini açıklayan vaktinde Resul Pavlus şu sözler aydadı. Vakt gatı yakın. İsa'nın gelmeye gatı yakın. Aladalı, kıyınçılıklı, gatı bir adamzad üçün yengil bolmadık bir dövrde yaşayas. Bu dövrü, bu dünyanın cemlenmeli vakti, yani sonlanmalı vakti gelip oturan diye. Şunun için men şu sözlere hayran kalyan. Şuna göre maşkalası bolanlar edil, maşkalası yok adamlar yalı, ağlayanlar ağlamayanlar yalı, şatlanayanlar şatlanmayan yalı, emlek edinenler emleği bolmadı adamlar yalı. Bu dünyanın işlerine meşgul olayanlar olsa, onlara vaktini soğurmasın. Çünkü bu dünyanın sonu sonlanıp var ya. Dünyada bu deyip sözler ne mi deyime anlar ya. Öylenenler öylenmedikleri yağlı, kıynanayanlar kıynanmadık yağlı, şartlanayanlar şartlanmadık yağlı. Bu dünyanın işlerine meşgul olup görenler bu dünyaya vaktini soğumasın. Emleği barlar emleği yok yağlı olsun. Sebebi vakt kıyıska. Başka çaydan vaktinde bütün arkanızdaki maşkala, öylenmeklik, işiniz, emlekleriniz var olan. Bular neçe köpelse, neçe bar olsa, olar şonçoda her birinin gaygı aladası öz özüne yeterliktir. Bu gaygı aladaların sonuçta sizin üstünüze yüklenen daşlar yağlı oluyor. Şonun için diye öylenen olsanım, dinle maşkalanın gaygısı aslında kalma. Emleğin olsun, iş adamı olsun, yerin olsun, malın, mülkün, cayın olsun. Hemme dinle buların aladasında gezme. Çünkü vakt kısılıp var ya. Hemme zat sonuna gelip var oturan. Maşkalı aladalarından, iş aladalarından, bu dünyanın kaygı aladalarından azat ol. Öğlenmedik yağlı oldu ya. Ne için? Sebebi adam yankı bar emleği olsun, maşkalası olsun, bu dünyanın kaygı aladalarına öğlenenden son durmuş Kur'an'dan son bu dünyanın aladaları aslında kalıyor. Ve adam ne diye? Öğlenen kişi öz ayalının gönlünden turacak olup bu dünyanın işlerini alad ediyendir. Şeydip onun kalbı ikiye bölünyendir. Nekil ikiye bölünedi? Kalbinin bir bölegi, dünya bütün canı teni bilen Hudaya hizmet etmek için, Hudaya verilmek için. Çünkü dünyanın sonu gelip oturan. Hudayın padşalığı için hizmet etmek için bir gövünü bir yanda, beyleki gövünü olsanın ayalının gövününden turacak, çağaların gövününden turacak. Maşkalı aladaları, iş aladaları, eğer malın mülkün köp olsa, has buların her birini de alad etmesen, mal mülk emlegem öz özünden çüyrep gider. İşine, malına, mülküne, ehli emleğine alad edip durmasan, bunun kaygı aladaları da seni basıyor. Umman aydan vaktinde adamın bu dünyadaki kaygı aladaları bilen o Hudayın padşalığı için edecek ikisinin ortasında gövünü kalbı ikiye bölünüyor diye. Doğanlar men öylenen 4 çağan bilen yaşayan, bunun nämedigine men yaxşı düşünýän. Meninki ýaly çağası, maşgalası bolan adamlar nähili göwnümizin ikiye bölünýändigini biz dogry dursak boyun alyp bilýäs. Täze öýlenenler var aramızda. Olar eýýän wagt diýip başladylar. Olaryň bilýändir. Nähili aýalyny hoşnut etjek bolup göwnüniň ikiye bölünýändigini. Çağalary bolup maşgalası näçe jogapkärçiligi östügiçe şonça da onun gaýgy aladalary da bolýar. Şonda adam Hudaý üçin, Hudaýyň padşalygy üçin, bütün Hudaýyň göwnünden turjak bolup, onu hoşnut edip yaşajak bolýar, emma aýaly maşgalası olaryň aladasyny etmek bilen, olaryň gaýgy aladalary adamyň ýüregini ikiye bölýär. Bu diňe bir erkeklere bagly däl, sevdiň izinden seredýäs, aýallarda da şeýle bolýar. Ersiz aýal ýa-da durmuşa çykmadyk gyz Rebbin işleriniň aladasyny edip özüni can tenden Rebbe bağış edendir. Emma erli ayal öz erinin gönlünden turacak olup bu dünyanın işlerini alada ediyendir. Men buları sizi çeklendirmek için aytmayarım. Tersine tutuş kalbinizi Rebbe bağış edip doğru yaşarınız yalı sizin peydanıza aydiyarım.
Eger yigit heser oduna çıdaman, öz adaglanan gyzyna bolmalysı ýaly garamasa ve öýlenmek kararyna gelse, goý öýlenibersin. Bu güne däldir. Emma ol öýlenmezligi ýüregine düwen olsa, bu bawatda mäteçligi bolman, özüne erk etmegi başaryp berk karara gelen bolsa, onda ol gowy edýär. Şundukda adaglysyna öýlenen gowy edýändir. Öýlenmeýän bolsa, ondan da gowy edýändir. Ayal äri ölýänçe ona baglydyr. Äri ölse, öz islänine barmaga ygtyýarlydyr. Ýöne onun barjagy Rebbe iman eden bolmalydyr. Ol dul ayal dullugyna galsa hasta bagtyýardyr. Bu meniň pikirim. Men olsa özümde Hudaýyň ruhu bar diýip hasaplaýarym. Karandawanlar. Ayal da edil şonuň ýaly. Ayal da durmuşa çıkmasa, bütün jany teni bilen, ýüregi bilen Hudaýy hoşnut etjek bolup ýaşar. Eger durmuşa çıkacak olsa, äriniň göwnünden tapmaly, onu hoşnut etmeli. Ol gelen wagtda çaý taýýar bolmaly, nahar taýýar bolmaly. Egin eşikleri ýuwulan, tämizlenen bolmaly. Ýene käbir ärleriň öňürdysy, käbir ärleriň ýok ýerden gep tapyşy, olaryň bu derdine çıdamaklygan bir ýük gaýgalydyr. Durmuşa çıkman olsa, onda ol Hudaýy hoşnut etmege, Hudaýyň göwnünden turmaga özüni dogly bagyş edip bilýär. Durmuşa çıkan olsa, onda ol äri bilen arasynda ikiye bölünýär. Bu diýdigim ýene äriňizi taşlap aýrylyşyň diýdigim däl doganlar, dogry düşünin. Eger durmuşa çıkan bolsaňyzlar, onda siz tä ölýänçe biri-biriňize bagly. Indi şonu dowam etdirýäňiz, maşgala durmuşyny ýaşaýaňyz. Öýlenen durmuşly bolsaňyz, öýlenmedikleri ýaly, äre çıkan äre çıkmadyk ýaly, öýlenen de öýlenmedik ýaly. Mal mülki bar olanlar, mal mülki ýok ýaly. Aglayanlar, aglamayanlar ýaly. Ýaşaňlar çünki dünýäniň soňuna ýakyn. Bütün yüreğinizi Hudaýa berin diýene şol. Bahana yok. Men öýlendim ýa meniň işim köp, meniň Allahdan köp, men bütün yüreğim bilen Hudaýa özüm berip bilemok diýmek däl. Öýlenenen bolsaň, maşgalalyda bolsaň, gaýgalardan köp bolsa da Hudaýyň üstüne ýüklede, öýlenmedik, durmuşa çıkmadyk ýaly, Allahdan ýok ýaly, bütün janyň terininden Hudaýyň padşalygy üçin özüni bagş et diýene aňlady. Seredin dowam etdirýär. Eger diýe bir erkegiň adagly gyzy bar bolsa, olan gyzyna, adagly gyzyna, gowy gören gyzyna bolmalysy ýaly seretmeýän bolsa, ýani kyn bolsa da onda öýlensin diýe. O güne etmez. Eger öýlenmen özüne erk edip, men öýlenmejek diýip diýe, ýeki galyp bilse, hasta ýaşy diýe. Şeýle de gyzlara da. Bu gece gündüzde öýlenjek bolýanlar ýene de oýlanýarlar, durumlarda bir sapa. Belki öýlenmän, durmuşa çıkman kalsanız sizin için has ýaşy. Hudaýy hoşnut edip ýaşarsyňyz. Emma çydap bilmeýän bolsaňyz, kyn bolýan bolsa, onda öýlenin. Öýlenenden soňra öýlenmedik ýaly, durmuşa çıkmadyk ýaly ýaşaň. Bu gaýgaladalary üstüňize basmaga ýol bermeň. Ondan soň näme diýär? Öýlenmeklik iş goduna ýanmaklykdan ýagşydyr diýip başga bir ýerde de Resul Paulus aýdýar. Ayal ölýänçe ärine baglydyr. Äri ölse ýa aýaly ölse, nikah öz-özünden azat bolýar. Nikah iki adam arasında ähd baglaşýar. Biri ýok bolsa, onda sen awtomatikski ýanky nikah borçdan azat bolýan. Erkek näkili bolsa, aýalam şoň ýalydyr. Bu ýerde dul hatynlar barady da aýdýar. Aramyzda ärsiz olan, hakyky dul olan aýallar bar, äri ölen aýallar bar. Olara köplenç keşke äri bolsa da zat diýip ýüregime maňraýady. Emma bu aýatlary okap çuňur pikirlenen wagtymda goý olar şol boluşyna galsynlar. Seredin aýal diýe äri ölse ol diýe azatdyr diýe islänine baryp bilýär, emma barjak bolýany diýe Rebbe iman edýän bolmalydyr diýe. Eger durmuşa çıkman diýe şol duruşuna, dulluguna galyp bütün ýüregi bilen Hudaýa hyzmat etse, olar äre degenden hem has bagtlydyr diýip ýazylar. Men dul aýallara has bagtly ýaşamagyny isleýän. Näme etjek äre baryp onu öňürdesin eşidip
Näme etseňem onuň göwnünden turup bilmän, onu hoşnut edip bilmän. Yüregiň ikä bölünip. Bütün yüregiň bilen Hudaýa hyzmat et, Hudaýa berildi diýe. Durmuşa çıkmasaň sen has bagtly diýe. Bu meniň pikirim diýe, mende de Hudaýyň ruhy barlygydyr dep pikir edýän diýe Resul Paulus. Doňlar şu ýerde öýlenmeklik, durmuşa çıkmaklykda bütün gaýgy aladalaryň şol ýerden başlaýanlygyny görkezýär. Öýlenmedik, durmuşa çıkmadık adamlarda gaýgy alada ýokmu? Bardyr. Emma bu meniň arkamdaky adam ýaly däldir. O derecede däldir. Emma öýlenip durmuşa çykan adamlar maşgala, çağalar bolan wagtynda ýa-ni gaýgy aladalar, bu dünýäniň gaýgy aladalary has köp bolýar. Şonuň üçin Resul Paulus aýdýar. Öýlenip durmuşa çykýan adamlar, maşgala, çağalary bar bolan adamlar diýe, kalby ikä bölünen adamlardyr diýe. Olar bu dünýädäki özüniň jogapkärçilik çekýän adamlaryny hem hoşnut etjek bolýarlar. Şol bir hatarda Hudaýy da hoşnut etjek bolup bir ikä bölünýärler. Şonuň üçin wagt gysga. Hudaýyň padşalygy gelip barýar. İsa Mesih gelip barýar. Bu öňdäki ýaşaýyşymyzda onlar gitdigiçe diňe kynçylyk bilen bagly. Näçe gitsek şonça da kyn bolup bu dünýäniň soňu utarmak, ýani jemlenmek wagtynda ýaşaýarys. Şonuň üçin bu kyn ýagdaýlarda diýe, bu dünýäniň şol kynçylykly, geçerli ýagdaýynda her bir etapdan geçende kynçylyk bilen duş gelýän bu döwürde diýe adamyň ýeke kalmagy ýaxşydyr diýe. Onlar ýene seredin. Başta aýdyşym ýaly ýene ähli gam gussaňyzy Hudaýyň üstüne ýüklen, ol siziň gamhorunuzdur. Ol siziň gamyňyzy ýe, ol siziň rehminiňizi ýe we siziň ýüküňizi ýeňiledýär. Bu ýerde seredin bu aýatda Hudaý bize ýüzlenýär. Agyr ýüküňi meniň üstüme ýükle. Men seni söýgetlerim diýär. Seredin arkaňdaky şol daşlar, hemişe şol daşlar bilen ýöremeklik nähil derejede kyn. Emma Hudaý bu daşlary, bu ýükleri sen üstünden aýyrmak isleýär. Sana hakyky özüniň gökden inen parahatlygyny we duyuşlygyny bermek isleýär. Maňa da. Indi Mattanyň hoş habary 11-nji bab 28-30-njy aýatlarda Hudaýyň ýükü bardy görünebilir. Muny hemmeňizler bilýäňiz, emma etmesi kynly. Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size duyunçlyk bereyim, meniň boýunturumy dakynyň we menden öwrenin, men mylaýym hem pesgün edirim. Janyňyz rahatlyk tapar, meniň boýunturugym ýumşakdyr, ýüküm ýeňildir diýär İsa Mesih. Başka çaydan wagtynda şu arkaňdaky seniň ýüklerini aýyr, meniň üstüme ýükle ve meniň ýükümü öz üstüne al. Seniň ýüküň gaty agyr. Ol seni bükdü, biýlini büküp goýdy. Olar meniň üstüme ýükle, men olary göterjek. Emma sen meniň ýükümi öz üstüne ýükle. Meniň ýüküm ýeňildir, meniň boýunturugym ýumşakdyr. Menden öwren. Bu nähili? Boýunturuk diýen zat şeýle bolýar. Bu eşeklere, atlara, hyzmat edýän haýwanlara, öküzlere boynuna ýükleýärler we izindäki arabany çekýär. Boýunturuk diýen zat. Ey argynlar, agyr ýükleri meniň ýanyma gelin, men size duyçlyk bereyim diýär. Meniň boýunturumy dakynyň. Başka çaydan wagtynda meniň ýükümi dakynyň diýeni şo. Menden öwrenin, men mylaýym hem pesgün edirim. Janyňyz hakykatdan rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym ýumşak, ýüküm ýeňil. Bu şuňaly bolup geçerdi doganlar. Öz sözlerim bilen sizlere düşündirsem. Sen öz gam gussaňy, öz ýüküni Hudaýyň üstüne ýüklep bilmeseň, sen Hudaýyň ýüküni öz üstüne alyp bilmeseň. Başka çaydaýyn. Arkadaky görýän suratyňyza seredin. Şol kimdir biriniň gene ýüküni üstüne ýüklemege yer barmy? Özü zordan ýüreýän adam, öz ýükleri bilen, öz aladalary, gaýgylary bilen. Ine Hudaýam öz ýüküni onuň üstüne ýüklese, bu adam yer bilen ýeksan bolar. Şoň üçin Hudaýa diýär, gel çalışaly.
Senin yükün bana, menin yüküm sana. Senin yükün ağır. Seni büktü. Seni şol ağır yükü menin üstüme yükle. Men öz yükümü senin üstüne yükleyecek. Menin yüküm seni bükmeydi. Menin yüküm seni dikliydi. Menin yüküm yengildir. Menin boyun turğum yumuşaktır. Bu deydi. Senin yükün bu senin kaygı aladaların. Şu üstü adamın üstündeki daşlar var ha. Şoların her birinde bilen şol bir zat var. Erti neme yemen, neme içemen diyen alada var. Çağalarım neme yedi, neme içedi. Nehili yaşayımız, nide yaşayımız. Neme olarak da. Bu yük hemmesi daşlar. Adam için yaman ağır gelen bir zat. Bütün dünya şu yükülen yaşıyor. Neme yemen, neme içemenin kaygısında. Şunun için Makkanın hoş havarı. Dağdaki vağizde şunday deydi. İlki bilen Hudayın padişalığını gözlen ve onun hakikatini ve doğruluğunu kalan ehli zatlar sizin onun üstüne koşulup verirler deyip yazılan. Hudayın padişalığını gözlen. Neme yemen, neme içemenin kaygısını etmeyin. Sizin için yük olup duran neme yiyen, neme içerin, neme yerin diyen yükü beni yengil ederim. Siz benim padişalığım ve benim doğruluğumu aktarın. Başka çaydan vaktinde siz benim bu dünyada edecek işlerimi edin. Hazır İsa şu dünyada olan olsa ne mi iş ederdi? Boş havarı vagiz ederdi. Hudayın padişalığını yineltirerdi. Şehirlerde köpelderdi. Şehir ederdi. Bütün imanlıları. Yığınakları var da alad ederdi. Hudayın padişalığı var da. İsa şu gün şu yerde olan olsa ne mi iş ederdi? Sen şu işi et, şu Hudayın yükü şu. Senin ne mi yemen, ne mi içemen diyen yükünü men yengil edemem dedi Huday. Yine dagavor. Ama birini sen öz tarafından öz yükünü Hudayın üstüne yükleyip bilmesen, onda seni Huday'a neme diyesen. Yok, senin yükünü bana ağır geledi. Ben özümkini özüm götüreyim diyesen. Ben öz yüklerini şol yağlı, surattaki adam yağlı götürüp yürüysen. Senin başka adam bolup bilmedi. Doğanlar men bu yankı Karintoslar 7. babdaki 1. Karintoslardaki 7. babdakini okan vaktımda da bu ayatlar okan vaktımda da şeyle ilham geliyor ama. Öz kaygı aladaların bilen onları Hudayın üstüne yüklemesen sen üstünlükle hizmet edip bilmeyen. Hudaya yüklep bilmeyenlerin sebebi hem öz yükünü. Sen ona tanımalı, ona iman etmeli, ona bütün yüreğin bilen bir bağlamalı. Şu anda sen öz yükünü onun üstüne yüklep bilesen. Sen yükünü onun üstüne yükle, İsa'nın yükünü öz üstüne aldı. Bu kıyın dövrlerde, dünyanın sonunda bu hasta gerekli olan bir zat imanlılar için. Hudayın yükünü götür. O senin yükünü götürsün. Köplençmenle bazı arazada gidende ya yük götüren vaktinde hiçbir hakiki erkek öz ayalına ağır zadı verip özü yengil zadı alıp önde gitmeye. Gaytan ne diyesiz biz? Ben benim elimdeki yengil zadı aldan ağır zadı bana ver deyip ayalımızın yanında ağır zadı götürüp gelsek ayalımız için bir ulu bir zadı eden yalı olacağız. Edil şonun yalı da durmuşam şonun yalı doğanlar. Huday öz çağılarına yükü ağır olan adamlara yükünü bana yükle, benim yüküm bana, benimki yengil, yumuşak. Gelin hazır bu ayetler var da oylanalım. Huday hakikattan ilki bilen öz yükümüzü onun üstüne yüklemeyi bize öğretsin. Ondan öğrenmeyi bize öğretsin. Öz yükümüzü onun üstüne yüklemeyi öğretsin. Ondan son hemmemiz Hudayın yükünü öz üstümüze almayı öğrenelim. Ve hakikattan Hudayın beriyen dınçlığına iyi olalı. Hudayın beriyen parakatlığına iyi olalı. Ondan öğreneli. Ve hakikattan canımız rahatlık tapsın. Yengil yük bilen büklenip elde dik olup gezelim. Gözlerimizi göklere, bizim Rabbimiz, halaskarımız İsa Mesih'e dikip yaşalım. Sev onun geleceği yakın.
Oy Hudaý bizden her birimize akbata versin davamlar. Bu paylaşan sözler benim içinden geçerli. Her gün öz yükümü onun üstüne yüklemeli. Çünkü yükler ağır, ağır. Her bir zatı söze getirmem olmaya, ama yükler ağır. Çok ağır yükleri onun üstüne yükler. Dınçlık, parahatlıkta İsa'nın yükünü götürmek isteyen her gün bu barada oylanın ve Hudaý sizin her birinize pata versin diye dileyen davamlar. Hazır bugün ertir doğa zincirini emele getirmeyi isteyesiz yığınakta. Erkekler, ayallar hemmenizler katmaşın. Yarım saat dile gederiz. 24 saat dile gederiz. Halkımızın başına gelen bu kıyınçılıklı günlerde kıyın dövrleri baştan geçirerler. Gittikçe kıyınlaşıp var ya. Bu kıyınçılıkların içinde doğanlar. Kıyınçılıkları biz istesek, istemesek, ne etsek de bu kıyınçılıkların içinden geçerler halk. Bütün dünya geçer bu kıyınçılığın içinden. Ama bir zat aytmak isteyen, bu kıyınçılığın içinden geçip de halkımızın yüreği Hudaýa taraf öğrülmese, onda bütün gören azaplarının hiçbir peydası olmaz. Gelin bilelikte, doğanlar, bilelikte bu kıyınçılıkların içinde halas olan adamların sanı köpelsin. Bu kıyınçılıklar adamları Hudaýa agtarmaga itergi versin diýip dua edeli. Bu 2 günün içinde şeýle dua edeli. Hemmeňizler gatnaşyňlar. Yarım saat bir sessiz yere gidip halkımız için, yurdumuz için, özümüz için bütün ağır yüklerimizi Hudaýyň üstüne yüklep İsa'nın yükünü öz üstümüze almamız için dua edelim bilelikte. Hudaý bize hemmemize pata versin dualar. Sonra sorak cevap edip yine de geçen heptedeki yolda devam ederiz. Hudaý sizin hemmenize yükünüzü yeniletsin. Yengir olan zat İsa'nın yüküdür. O yükü öz üstünüze almağı öğrenin. Onun bilen yaşa. Hudaý sizlere pata versin. Amin.